وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. والله تبارك وتعالى وشون رسولنا مطيع بولون وöz aranızda dava ve cencal etmeyin. Zayıf bolup şöwketiniz ve döwletiniz elden gider. Ve jeňiň maşakkatlaryna sabr edin ve taqat getirin. Tahqiq Allah tebarek ve taala sabr etýänleriň arkasydyr. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِم بَطَرًا وَرِئَاءَ النَّاسِ وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَاللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. Ey müminler! Siz ol tor cemaatlar ýaly bolmaň ki olar öz watanlaryndan ýani Mekke-i Mukarremeden çykypdylar. Şamdan gelýän kerwanlara kömek bermek üçin, tekebbürlik bilen we adamlara göz üçin. We adamlary Hudaýyň dininden gaýtaryp men etýärdiler. We Allah tebarek we taala şolaryň etýän emellerine ihata etýändir. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. وَيَادْ et ol wagtny ki şeytan ile in şol kafir Qurayşlara özleriniň etýän teleke işlerini awadan köketdi. We aýdypdy, şunkun bir ahadiside galyp boljak zat ýokdur we men size kömekçidirin diýip. Pes wagty ki iki leşker bir-birine ruberu bolanna ol men kömekçi diýip aýtýan şeytan arkaga öwrülip gaçdy we aýtdy: men sizden bizardyryn men sizin görmeýän zadyňyzy görýän we men Hudaýdan gorkýan we Hudaýyň azaby gaty güýçlidir. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Yad et ol wagtny ki münafıklar we kalplarynda nifak derdi bar adamlar aýtdylar: Müminleri özüniň dini magrur etdi. Azajyk leşker bilen köp leşkere mukabele etjek bolýarlar diýip. We her kim Hudaýa tewekkül etse, pes Allah tebarek we taala tamamy işinde galip we hakimdir. وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. Eger sen görsedin ol wagtny ki ferişteler kafirlaryň janyny alan wagtynda şolaryň ýüzlerine we arkalaryna urup aýtýanmyşlar: "Dadyň ýakýan azab" diýip.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Bu azap şoların öz elleri bilen kesbeden emeller sebäplidir. Ve Allah tebarek ve taala bendelerine zulmetýän däldir. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. Firavunilerin we olardan odalky geçen kafirlerin adeti yani ki olar kafir bolupdylar Allah tebarek ve taala'nın ayetlerine. Pes Allah tebarek ve taala şolarny günahlar sebepli muahaza edip giriftar etdi. Tahqiq Allah tebarek ve taala nihayetde kuvvetli ve azabı güçlüdür.